58. Jelese Ders-i Fıkhı Müyesserden Nahmeduhu ve nusalli ala Resulihil Kerim. Dersimiz mekruhat namazda. Fıkh diýenleri şeriatın kanuny, halal, haram, dogry egrilik şularyň hemmesi Allah Taalanyň tarapyndan, Pygamberimiziň tarapyndan gelen şerigat. Şulary etmeklikde ýa etmeslikde biziň Allah Taalanyň ryzaýeti bar, sogabyň kamyl bolýar ýa-da nagys bolýar. Indi mekruhatdan ol bir zatlar ki, insan şu mekruhlary etmeklik bilen namaz bozulanak. Secde sehw hem gerek däl, emma namazyň kamyl däl. Bir zerden gargaryn, bir zerden ýalkaryn diýipdir. Belli däl, şu derekli adamlaryň namazy küllen kabul bolmasyn. Otuzlanjysy näme? Namazhandan derhala hazir budene gaza. Görseň öýe gelipdirsiň, azan-da çekilip dur, gaty ajygyp dursuň. Ýani şundan gitseň, bir fikriň gazada boljak. Şu suratynda şerigat ijaza beripdir, öňçe öňçe garnyň doýuryp-da, Soram namaz okymaklyga. Gaty ajygyp durkaň namaz okymaly däl diýen. Elbetde, ajygyp dursuň, kän beter parhyňa de, özüň jaýly, öňçe men namaz okajak diýersiň, soram zat diýjek diýersiň. Bunda bir muşkilçilik ýok ýani. 31-nji näme? Muayyen keren sure-i has der namaz. Bir surany belläpdir. Hemişe şony okaýar. Şondan başga zat okaýanak. Oň şu suratynda şu da dogry däl diýen. Bir surat bolýar Pygamber Hudaýsamyň özünden bir tertip sabyt. Mustahap Pygamberimiz bir tertip goýupdyr. Hamany üç rekat oturyp wajypda. Awwalky rekatda sebbih isme rabbikel a'la, ikinji rekatda kul ýa eýýuhel kafirun, üçünji rekatda kul huwallahu okaýar. Hemişe de ömür taýda şony okaýar. Näme diýip şuny okaýar? Çünki Pygamber sallam şeýdipdir diýip okaýar. Başlap-da okasaň okaýamaly diýýär. Ýöne Pygamber sallam şuny şeýdipdir diýip mustahap diýip okaýar. Munda bir muşkil ýok. Emma özi hemişe namazynda belli bir surany belläpdir. Alham kul huwallah, alham kul huwallah, alham kul huwallah. Başda-da bilýän zatlar-da bar. Dogry aýtýarsyň, başy isläp bilmeýän bolsa, o bilmekligi alada etmeli. Bilip durup, belli bir surany, belli bir namazda bellemeklik. Hamana men agşamda hemişe şuny okaýan, ýasyda muny okaýan, onuň falanda muny okaýan. Şeýle bir zady bellemeklik, şul hem kerahiýeti bar. Beýtmeliler, belki näme, şu depeden tertip bilen nagadar ýerde bilýän bolsaň, şeýle döwür urup-da aýlanyp durmaly. Emma elem teref, elem terkebe okaýaň, leýläp kureýşe okaýaň, ereýtellide okaýaň, inäten ekilke şeýle aýlaýarsyň, bilýäňmi? Şu suratny adat bolsak beter gowy ýani. 32-lenjisi näme? Tekrar kerdene kıraat yek sure derdi rekat namazy farz. Ýagny Alhamdan soňra sure goşmaly lazym bilýäňmi? Şu bilip durup ýene-de zor bir surany goşýar. Alham idäje, alham idäje. Eger bilmän duran bolsa hop, munuň kerahiýeti ýok. Emma bilip durup da barahim suratynda fakat bir zat goşmaly däl diýen. Suratynda. Eger eger çenança gerezandan hifz Başga bir zat bilýän bolsa, Şu suratynda bar hem dogry däl. Emma başga bir zat bilmeýän bolsa, o näme etsin? Ondan başga çäresi ýok-da. Şony okyma bolýar musulman dogan. 33-nji näme? Kıraat ber hilafet tertibi suraha bi gast der namaz hay farz. Indi haman ýaňky depeden gaýdanda hamana bir 10 surany aýdanda onça elem tere keýfe Leýla fi Kureýş ereýtellezi inna ateýnakel kewser şeýle tertip bilen aýtýar bilýäň. Bilgeşjem tertibi döwýär. Öňçe Leýla fi Kureýş okaýar, soňra elem tere keýfeni okaýar. Bilip durup şeýtmeklik farz namazlarda şu dogry zat däl. Nefil namazlarda muň aslen günäkärçilik ýok. Nefil namazlarda sen halan ýerinde okaýbermeli. Emma farz namazda şuny etmekligiň kerahiýeti bar. Emma çünki adam bir zada adat bolsa adat bolýanda, oň şu taýdan farzyňda-da, nefliňde-de hemişe şo bir tertip bilen depeden gaýtmaklygy adat etmeklik şu beter gowy boljak ki, mabada biz Farzymyzda hata gidamaýyn. Bilip durup diýipdir-de, kasdan diýipdir, bilýäňmi? Eger bilmän bir wagtda ewlini artly edeniň bilen, munda bir günäkärçilik ýok ýani. 34-nji näme? Tulani kerden reketi dowam bereket evvel. Bediraz kerdeni ziýada fahiş. Hemişe sünnet tertipde şeýle, awwalky rekatda kän okymaly, kıraat suraňy, ikinji rekatda bar ahim, oňa göre gysgarak goşmaly. Hamana awwalky rekat 20 aýat goşan bolsaň, arkamdan soňra surany, ikinji rekat 15 aýat bolmaly. Şoňa görä azyňrasyk bolmaly ýani. Eger hamana awwalky rekatda 15 hem 20 aýat goşup dursaň, ikinji rekatda 23, 21, 22, 23 eden bolsaň, onda muşkil ýok. Emma 24, 25-e barsa, şonda muşkil tapýar. O zaman şu taýda hemişe adat etmeli, awwalky rekatda uzarak goşmaly, ikinji rekatda oňa da adanak goşmaklyk. Şu suratynda şol bilip durupdy barahym ikinji rekatda edafa artykmaç etmeklik. Üç aýatdan kän şunda kerahiýeti bar, muny hem beýtmeklik dogry däl. Ondan sonra 135-nji näme? Bergerdanden engoştan dest-ha. Ýa pahaýeş ez jiheti kybl derhal secde ýa der gyran. Indi sen namazda başardygyňa görä şu barmaklaryňy kybla garşy ýüzlendirmeli. Ýani ol bir ýerde kybla garşy ýüzlenmeli, kybla garşy ýüzlendirmeli. Hamana näme halatda bolýarsyň? Hop sen et, yani, ruku, yani, rukudaki e, barmaklaryň mana şeýle e, ýaýratma bolýar, barmaklaryň etek düşýär. O zaman ettehiýatda oturaňda barmaklaryny şeýle çaşyryp oturmaly, ýa beýläk gyşartmaly, ýa beýläk gyşartmaly. Belki sen başardygyňa görä kybla garşy Halta atlyda goýmaly. We şo turdan seždede-de kybla garşy bakdyrmaly. Oňam ýaňky seždä gidende-de aýagyň-da barmaklaryny şu uçlaryny şeýdip goýmaly ýa-da ýerde. Belki şonda şeýle uçlaryny şeýle ýemşirip kybla garşy bakdyrjak bolmaly. Şuny bilgeşläp etmek näme? Şuň kerahiýeti bar, şu dogry däl ýani. Barmaklaryň ýagdaýlary namazda bula hop goşaryňa şeýle tutýarsyň namazda. Bu bir aýra bir gürrüň. Eliň şeýle çaşyryp-da barakyn, şu suratda üç däne barmak şeýle Iki däne barmak bilen şeýle tutýarsyň ştaňy. Başam barmak gürmekäňi bilen goşam tutýarsyň, üç barmagy ortada goýýarsyň. Göbeňi-de aşagynda goýýarsyň. Ruku edende ki şeýle barmaklaryny çaşyrmaly. Orta barmagyň ortaky tüňküň manaky hem aýagyň tüňküne düşýär. Şeýle çaşyryp-da diýdiň-de tutmaklyk bir manaky sünnetleň biri. Ondan soňra seždä gideňde barmaklaryň ýygnalylýar şeýleje. Üýşürmeli gawja edip. Ýamaşjadan oturaňda näme etmeli? Halaty atdy ýygamaly, ne çaşyrmaly, beter barmaklaryňy, ne beter ýygnamaly. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Pes onda rukuda kamyl çaşýar, sejdede kamyl barmaklar ýygnanmaly we ettehiýata oturmaklygyň ýaňky oturýan ýagdaýynda oturanda barmaklary näme ýagdaýda goýmaly? Halaty atdy goýmaly bolýar şu suratynda. Pes onda başardygyňa görä namazda şu öz barmaklaryňy näme? Kybla garşy bakdyrmaklyk gerek. 36-njysy näme? Sejde kerden beri piç ammamy hut. Ýani bir adamlar bolýar, selle geýýär, hop selle geýende şu nagdadynyň sellesi bolsa şu maňlaýyny dolapdyr görseň. Sejde edende şu maňlaýy barahym şu selläň barahym parçany sejde etýär. Şu da bir dogry zat däl. Onam şu durunda papak zat geýende de şeýle-de. Papak zat geýende de şol maňlaý zadyň barahym sowuk bolup üşüp de barahym häkeden bolsaň, Şu suratynda şony buna göräk galdyryp-da, maňlaýyňy ýere goýmaly. Börük bilen maňlaýyň şu suratynda secde etmek däl. Ýani o şu suratynda dogry boljak ýa. Ýa secde kerden ber teswir ziruhi. Ekiziň özi öýde goýmaklygyň üstünde ki geçen jelesede gürrüň boldy-da. Ekiziň özüni öýde halafe bir şerg ekizle bolýar-da, şolary öýde saklamaklygyň özi haram. Bir bolýar külen öýde ekiz saklamaklygyň özi haram. Bir fakat zarurat-da, ýani şynasnama, güzernama Bir zat iki döwletimiz mejbur etýär. Şolary saklamaklyga ejaza bar. Ondan başga albomda bolsun, ejeň akly bolsun, dädeň akly bolsun, kakaň akly bolsun, her kim akly bolsun, şo suratynda akly öýde goýmaklyk haram. Indi hop bir adam akly saklap ýa-da öýdendi. Şu aklyň de sen hem maňa secde etmekligiň. Watan namazda bar, akly bar. Şoňa men bir surat bar. Şoňa secde etmek onuň juda gelen günäkärçiligi bar ýani. Ýa haman sen şu bäzen diýseň bolýarmy sen men ýokary baka daýlama gidemde, görseň akly goýupdyrlar. Kybladan malahym tersine goýupdyr, ýokary tarapda goýupdyrlar. Oňa şuny düşündiripdirler ki, namaz okyp durkaň kybla tarapda bolmasaň namazyň dogry. Hä, seň namazyň dogry bolýar. Ol aýra bir gürrüň-de. Bir bolýar seň namazyň eger äkdiň seň yzyňda dursa namazyň dogry bolýar. Emma sen namazyň dogry bolan bilen-de ýene-de şu äkdiki halap şeri bolsa, ýene şu öýde saklamak näme? Haram şo. O näme diýip Pygamber Hudaý öz sylasynyň hadysynda gelýär ki, Hanefi mezhebi mebnasy şoň mebnasyna görä Ki her bir öýde janly zadyň äkdi bolsa, rahmet perişde girmeýär diýip. Galypdyr puluň äkidi, patuňky, ýene bir zadyň bulaňky. Bular çünki bir mejburyýet biziň elimizde däl, ygtyýarymyzda däl, olarda bize günäkärçilik boljak däl musulman doganlar. Şu taýdan şol äkiller zatlary külden, öýden çykarmaklyk gerek. Patu zat alaňda-da şeýle başarsaň, äkisiz almaklyk. Oglan uşaga köýnek balak alaňda başarsaň, äkisiz almaklyk. Bolmasa-da bu zatlarda günäkärçilik ýok diýipdir ulamalar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.